Ýüzlenji jelese sorag-jogap bölüminden Elhamdülillahi Rabbil alemin Wessalatu wesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, Elhamdülillahi we minne sorag-jogap bölümine gelip ýetdik. Bir has tabşyrjak zadym bar. Adamzat nagadar zatlaryň peýdalanmaklygynyň ugruny tapmany görseň, şol peýda boljak zatdan zerer çekmesi bar. Bir gürrüň şi küleriň gürrüňi. Şu küleri musulman doganlarym bäzem men görýän öýde şony on ýedide, on sekizde, on dokuzda goýup öýi buz ýalak etýärler. Osam hop şo sowugy beden söýmeýär. Şon Allah teberek we taala biziň bir bedenimize beren gyzgyny bar. Ikisi kamylan bir-birine ters. Osam şony näme etmeli? 27-de da goýsaň. 27, 26, 27. 27 beter gowy. Peňkände 2-de 3-de goýup şol sowuk ýeli Içirik aýlap dursa, şonda beter musulman doganlarym şol janyňa-da ýani ýokumly bolmak gazaýyna inşallah zereri az bolar. Onça tane inşallah taala şoň hakynda öz janymyza zerer beramaýly. Hasdan hasa şi gosl edip suwa düşenden soňram ýani küleriň öňünde ýatmaklyk ýani talyban bir ölüm da. Ýa peňkäň aşagynda ýatmaklyk. Ýa-da gyşyň günde bolanda gost edenden soram şu ýele çykmaly däden. Ýele garşyn çykaňda şol gaty adamzada zerer berýär musulman doganlarym. Şu taýdan inşallah jan saglykda ulakam bir nygmat. Onsoň inşallah şoň hakynda beter habardar bolmaly. Ýene bir tabşyrjak zadym bar. O-da şi musulman doganlarym hejamatyň gürrüňi. Owalda men gürrüňlerimde aýtýan Resulullah Sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek bir özünden bir goýan sünnetleriniň birem hejamat. We ony bir dogry turusyny öwrenip bilseň bir halal çörek gazanmaklykdan üçin-de bir gawy bir sebäp. Köp dertleň dermany musulman doganlarym şonda et. Pygamber Hudaý salam aýtýar-da, Allah teberek we taala şefany galyban üç zatda goýupdyr diýýär. Biri Kuranda, Hawa şu şeýle şo. Biri Kuran, biri bal, o biri-de hajjamyň tygynda diýýär şo. Tygy hajjam bolýar öz tertibine görä. Şonda musulman doganlarym Pygamber Hudaýam şefa bar diýipdir, baldyryň agyrýar, buduň agyrýar, dyzyň agyryp şu suratynda bir ýöribilmän gezip ýärsiň. Menem ýadymda şu bir wagt men abaýyn bir hejamat etmäň ugruna düşemde soram başym beter şol holu küli men tätil etdim ony. Men ders okyjak ýaly görsem. Şonda şi omçalyň özünde bir iki zenanly bir heýkelli adam, osam ýaňky talyban bir 120 kilodan-da bar, sandyraklap, küllen bar, a beden agyr ýöribilenak, aýagyndan ýöribilenak. Osam muňa bardyk, hulasa gördüm, dyz diýseň çişigli, baldyr diýseň gidigli, Şu suratynda gaty bir zähmetde gezipýär bi. Osam muny hulasa dyzyndan, baldyryndan, hatda şu aýagynyň aşagyndaky çökekde bar-a, dolup gidipdir gandan taýa, haba gandan taýa. Hulasa Alla Taala towfyk goý şoňa urdyk. Sag-aman aýaga galdy. Tur men ýöri diýende oňa, ynany bilenak men ýörip bilerin, sag-aman ýöridi. Bir hepde soranda bar ahym bazarda matura aýlanyp gezipýärdi. O şu forum bir gawy zat diýen işi. Elhamdülillah bir tebbi sünneti suratynda ady dükderle-de bar, başga bir ökde-ökde tebip oglular-da bar. Onsoň inşallah şu tertibi öz ýaşaýşymyzda getireýli. Kellagyryň dagy ulakan dermany şo, çakyda bolsun, ulakan derman şo. Gözüň dogry göreji görmeýän bolsa, şi hejamat ulakan derman şo. Galpdan çirim, şoňa meňzeş bagan bir ulakan bir ne'meti ki Allah teberek we taala şony Bize pygamberiň üstünden beripdir. Şebi Miraçda ki, Pygamber Hudaý salam Allah tebarek teala asmanlara alyp gidipdir. Hudaý jenneti görkezipdir we şoparyň başy jehennemi görkezipdir. Şonda Pygamber Hudaý salam näme diýýär? Men her bir perişdä geçdim, şo maňa aýtdy diýýär, ummatyňa aýt hejamat etsin diýip aýtdy diýýär-de. Beter bir ullakan bir nemet. Inşallah özümiz öwreneýli, adyndan az özüň hejamat etmeklikde bolýar. Eliň ýetýän ýerlerinden. We öz oglanguçaň hejamat etmeklik şo suratynda, öz dost-ýaryň hejamat etmeklik. Bu ýaňky aýtşym ýalak bir öz kanun tertibinden gidipde bir kagyz-pagyzlary alsaň-da, şom bir halal çörek gazanmadan üçin bir ulkan bir sebäbiň biri. Baraýly soraglara. Kökelmeýär. Hop geldi alhamdulillah. Owal. Assalamu aleýkum. Salam aleýk Hajy ahun ede. Waleýkim. Taýdada gowmyň? Elhamdülillah şükür berene Allah kuwat Hajy ahun ede. Din sen kuwat. Sag otyrmy Taýdada? Elhamdülillah şükür berene. Elhamdülillah Hudaýa köp şükür. Hudaýa köp şükür. Bir soragym bar Hajy ahun ede. Hawa. Bir nefer bir 100 milyon bilen bir dükan açýar. Hawa. Bir ýyl işleýär, mesal sermaýasy bolýar 120 milyon. Hawa. Şu dükandaki zatlara bir ýyldan soňra beren puly 120 milyon. Weli şumat aljak bolsa 150 milyon bolýar içindäki zatlar dükanyň. Indi şu 120 milliony bermelimi, 150 millionyň zekadyny bermeli bolýarmy? Owa, Hajy Tahyr wede seň soraň amyýanarak edeýin. Jens ikiden haryt edipdirsiň, 100 million bilen başlapdyrsyň. Indi bu günki gün sen hesap etjek bolaňda, şony harytdan hesaplamalymy ýa furuşdan hesaplamalymy? Gyýmete furuş, satýan gyýmatyňdan hesaplamaly. O näme diýip? Ýok, furuş, furuş, ajahu näde, furuş dä. Gyýmat galypdyr. Ha? Indi mesalam şu beren pulum 120 million bolupdyr. Weli şu mal satyn aljak bolsam 150 million tümen bermeli şu zatlara. Indi ol näme satyljagy soňra belli däl. Şu 150 milyonu bilmeli. Kıymet ruzu bilmeli. Ha. Kıymet ruzu bilmeli. Şu mukdara bermeli. Berekella. Şol kıym şol ikiden deka çykjak bolýan, şu mal ikiden tükeniňde ba, näme kıymaty ba, näme erzişi ba, şony hesaplamaly. Dogry, dogry. O beren puluň hesap däl. Ýok, ol hesap däl. Salamat bol Jahun ene. Ýene bir soragym bar Jahun ene. Jan aýda. Bir şu peýwent urmada bir agaçdan 10 forum miwe alýarlar. Şo ne forum Jahun ene? Oň irasyz zat däl, hiç aýyp ýok. Zyýany ýok, he? Hiç zat ýok. Salamat bol Jahun ene. Bolýa, bolýa Taýyr dede, gözüňe döneýin. Saglyk bolşaýdy. Assalamu alaykum. Internetiň zeýifläpmişdik. Internetiň zeýifläp boldy. Onda diýen derkol düşündik-da. Taýyr dedäň näme diýjekdigini. Salam aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullah. Han oğlum kavim. Jahun armada. Bar bol. Sağ atıyorsun. Orman atın Jahun. Jam Jahun bir soragym batdy. Hawa. Biziň enemiz atamyz Adam bilen Havva da dogry dälmi? Bilşek şeýle. Oham bular-da walla men bilşim bilen okuýanda arap dilmişdik hele. Hop. Oham näcir bolýar şu dünýede her form zeban bar. Mhm. Şun bir bilaçak bolýar. Muň hakynda Kuranda Allah tebarek we taala Sure-i Rumda şoňa jogap beripdir. Birlesine Sure-i Rumy getireýin. Geçelim. Şöyle. Sure-i Ruma barsak, hawa. 22-nji aýatda Allah teberek we taala şundan bir söz açypdyr. We min aýatihi Allah Taalanyň nyşanylary, gudratyndan bir nyşan näme? Halkus semawati wal ard. Asmanlaň we ýeriň ýaradylmaklygy. We ihtilafu alsinatikum we alwanikum. Siziň dilleňiziň we reňkleňiziň parhly bolmaklygy. Diňe parhly bolan zat arada biziň dilimiz-de däl. Biziň reňgimiz-de parhly bolagly. Näporm parhly bolupdyr? Näpormlygyny ol Allatagala aňdy özi gawunmaly. Ýöne şu wagt zabanşynasyda eger sen gidip bir kitap okysaň. Şul adamlar ikamany şu diliň üstüne, diller ne porum o dilden o dile, o dilden o dile geçip de barahim şu adamlaryň diliniň parh etmekden sen bar gidip bak kitabyny okysam, şolar ilmi taýdan tahkyk edip şuň aňyrsynyň hemmesiniň bir dildigini sabyt etdi. Emma bärde-de şu wagt biz iki gözümiz bilen görüp duran zadymyz bar. Näceligimiz biljekge. Emma bolup duran zat. Hamana şu wagt şu farsy. Şu wagt sen şu kürdüň-de farsy, beluçiň-de seň farsy. Bärde biziň gilekimiz-de farsy, mazenderanymyz-da farsy, gorganymyz-da farsy, reştimiz-de farsy. Bir-birinikä düşünşenak dogrusy. Özi bir dil bilýäň. Onam Allah teberek we taala mundan Sure-i Rumda 22-nji aýatynda şi Allah Taalanyň bir gudraty diýip görkezipdir. Indi şu şu Adam ata bir hamda şeýle dälmi şi? Şu Adam ata ýa akmyşdyk, ýa goňurmyşdyk, ýa belli bir reňkmişdik. Belli ki porum-porum reňk däldige belli şoň. Şu bir reňkden Allah teberek we gudraty bilen porum-porum zatlary, reňkleri akdan, garadan her bir adam döretşi ýalak, o-da Hudaý Taalanyň bir ulakan bir gudratynyň bir musulman dogan. Ohm şu adamyň gatdy taryban he bir olakam diýeli da indi bolsa 30 metre bolmaly. Hawa hawa şeý diýdi. Biz näce bolýa ýyl bu ýyl meselen kişilik da şu. Wada musulman dogan, näcelige gerek galsa biziň aklymyzdan bir göňde bir zatlar bar ki elmi taýdan şo bir towjiýat etýärler. Şu wagt şu adamlar ike şu wagt şätdedi şundan kiseljek diýip de bar ahy men şu kitapda okydym. Näjireligini elmi taýdan towjiýe etýärler koň bu tasy jaýy däl men de oň üstüne tahassusym ýok. O Hudaý talam öz ýaratmyşynda bir goýlan zatda. Oham şu talak moretde şumat. Hawa. Talak diýeňde näme hamana üç depe bir talak diýmelimi hamana üç depe aýtmalymy şony. Ýa ola diliňe almaly kepde. Aýtmaly zat. Bilýän ki, ýok, başga zat sorasa. Aýtjak-da bolsaň, bura aýtjak-da bolsaň, türkmenleň bir aýdan kebi bar, Ursaň urş, ýaraşmana ýer goý diýipdir. Sen bir wagtda maňa nahulasa bir oňuşmandygyň, diýeň ýetmändigiň owal aýdypdyrsyň, diýipdirsiň, jan. Başy salynma, şony biljek bolýan. Şumat, şony aýtjak bolsaň, üç depe-de diýmelilämi şony? Üç depe-de aýtmaly, dogry dälmi? Bir sapar aýtsaň-da, seň aýalyň senden jyda bolýar. Ýöne öwürläp alyp başarýaň. Iki sarap aýtsaň-da, seň aýalyň senden jyda bolýar, öwürläp alyp başarýaň. Üç sarap aýtsaň, dige alyp başarmaýaň. Oňam şony meselem üç depe aýtjak bolsaň, her aýda aýdyp bolýarmy? Aýdyp bolýar, o hemmesini bir aýtsa, bir goda aýtjak bolsa bir an aýdyp başarýar. Bir goradan-da nauzbilla üç tarap talak, talak, talak diýýär, ýa bir sagynda üç tarap sen talak diýýär. Fark etmeýär. Iki suratynda-da juda bolýar. Menzuryny düşünmediň. Hamana şumap bir aýtýan, borja penj aýtýan. Borja şiş seni bir aýtýan, borja ak seni bir aýtýan. Tamam bolýar. O o jürede bolýar. Ha. Fark etmez. Ha, on jürede bolýar, dogry dälmi? Öyle seň üç tane tiriň bar kardaş. Üç tiriň bir gordan berjek başarýaň. Juda juda berjek başarýaň. Öz eliň öz ygtyýaryň. Aman ol yzyny ýol goýýar da yzyna gelmäne dogry dälmi? Üç aý wagt berýär da. Awwalky ikide ýol bar, üçe barsaň ýol ýok. Aha. Hem de şu bir zat, men kän live-lara gulak asdym-da. Haýyş edýän. Oham hem sen, hem Mufti Merdani her näme aýtsaňyz Hanefi mezhep diýip aýtýaňyz. Mhm. Dogry dälmi? Hawa. Oham başga ahunlarymyz size Wahabi diýýärler. Mhm. Walla men-de gulak asýan, haýygat aýdaýyn, şu şuma gözi 207 nefer gözläp oty. Men-ä şu mada çenli eşdemak, sen Muhammed ibn Abdülwahabyň kitabyndan bir zat aýdan boluň. Dogrudyr. Dogry dälmi? Haýygatda şeýle. Haýygatda şeýle. Hawa, haýygatda şeýle ben gözleýän, ýalanyň ýok ki. Soram hol Mufti Merdanyň bir däne live-yny gözledim. Bende hudak höwre bir näme diýeni adam agzyny almany utanýar. Dogry. Bir eşidýän adamlara aýdýan 200 nefere bol, on jilede. Zadyňyz bolsa oklaň ortak. Bize walla zada eşdemiz her näme eşsek Hanefi mezhep diýip eşdýäs. Salamat boluň, ýüzüňiz ak. Şonda bir aýdaýyn diýdim. Bol gara gözüm bolýar. Allah ýaraňyz bolsun. Elleň armyny Ahunaý. Bolýar bolýar. Salam aleýkum. Allah kuwwat bersin. Ýakynda. Hop. Jazakumullah. Tada bir musulman doganymyz sorapdyr ki, namazda Semiallahu limen hamide diýeňde Rabbena lekel hamd aýtmalymy? O bir özüň bolsa hemmesini aýtmaly. Emma ymam bolsaň näme? Ymam bolsaň ymam Semiallahu limen hamide diýe. Yzyndakylar Rabbena lekel hamd diýýär. Elbetde ymama gawusy şi, Semiallahu limen hamidäni aýtsyn, Rabbena lekel hamdy aýtsyn. Gawusy şi. Ýok, ymam diňe Semiallahu limen hamide diýse, yzyndaky Rabbena lekel hamd diýse, o-da kefaýat etýär. Ýogsam bir adam bir özi okaýan bolsa, onda hemmesini aýtmaly musulman doganlar. Hop, başga. O-da talagyň hakynda men bar ahym 9 jilisi da gürrüň berdim. Story goýaýyn talagyň gürrüňini. Ha, bir türşenjek ýer gynansak-da nowjawan oglanla ýalňyşyp bar ahym görseň aýalyndan talak bolupdyr habary ýok bilýäňmi? Şo suratynda ony gözlärsiň inşallah. Musulman doganlarymyzy aýdy. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmetullah. Körekan gawmyň? Gawy, ahun näde gawmy? Ýaşym araw halynda. Elhamdülillah. Sag atýarsyň böyle. Elhamdülillah, Hudaýa şükür. Gawmy eser oňa. Ahun näde wagtyň ezafa almaýyn, bir dostum bir sora diýdi, bir zady şony bir sorajak. Hawa. Şu wagt bir heleý bilen gursa dawa barypdyr. Bar çyk git, güm bol, öýden çyk, gözüme görünme diýipdir şuňa. Munda datka çekilýär, datkada çekilende Şuraýy ulamaý ähli sünnete gümmet şuny talak hesap edipdir. Şu gürrüň näcire bolýar? Eger bir adam aýalyna çyk ora ýok bol haýsy bir talakdan başga lafzy aýdanda ýüreginde Talak bermek niýet bilen aýdan bolsa, bir talak hesap bolýar. Ýüreginde ýok diýýär, talak ýokdy diýýär ýüreginde. Indi bolsa bir Suraý Hal-Yhlafa duranlarda ahun molladyr. Muň hakynda indi men bir tarapdan gürrüň eşitmeli bolaryn. Ýöne lopby kelam şi, eger aýtmaklygynda ýüreginde talak ýok bolsa talak bolmaýar. Indi olar näme bilen beýle hokm edipdir, ony özleri oturyşmaly bolar ýöne. Olar-da ahun molladyr. Hajy ahun şony çagyrmapdyr. Fakat o zenanasyny çagyrypdyr, muň özüni çagyrman räý beripdirler. Onda bir arada form zatda bolmaly la. Ýogsam başga bir zadyň bolmaly. Şony bir sora diýdi maňa, men-de bir soraýyn, aňyrsyna ýeteýin Hajy ahun. Özüňe-de bir zeň urjak diýdi, şumaraňy berdim-da. Bolar, bolar. Ýek terefi gyzawat edilen bolsa arada reşwet bar. Ýogsam bir bijire bolmaz. Boldy Hajy ahun näde? Assalamu aleýkum we rahmetullah. Aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Çykarayly. Internet diýmek bolýar. Göreli başa. Ay Ahmedi. Azime Emami. Ýa-da ona oglanlary getireyim men. Esselamu aleýkum we rahmetullah. Wa aleýkum esselam we rahmetullahi we berekatuh. Saat ýagşymy agam? Elhamdülillah gowmy? Gijäň haýyrly bolsun-da. Salamat bolsun. Men Ahmet ha, ýöne bir nigahbany Salamat bol. Salamat bol. Internetiň Jan Ahmedi soraň bolsa Ahwal pursi etjekdim. Başga bir niýetim ýokdy Hudaý şükür. Allah kuwwat bersin, gaýrat edin. Elhamdülillah, Hudaýa şükür. Wala inşallah. Essalamu aleýkum we rahmetullah. Gördüm, gördüm. Salam aleýkum. Agam, sagman atýarsyň. Sesim barýamy? Internet kän gowda ýalak bolýar. Sesim baranakmy? Hop, bula dursun. Tadan soraga men baraýyn. Göreýin näce bolýar. Hop. Tadan soraglary. Sada musulman dogan bir zat sorapdyr göze. Doga bermeklik bilen nikaň öňüne geçseň bolýarmy? Şoň nikasyny baglasaň bolýarmy? Göze, şuň bir manasy bar. Şuň manasy näme göze? Doga diýerler şu jadu etmeklik. Jadu diýerler jynlaň üstünden bolýar. Tarapyň üstüne birden jyn töňkeýärle, Onsoň şol jyn näme etýär? Şol adama doly şoň ýüregine, pikirine doly weswese edip durýar. Weswese edip durýar, şo tarapy ýeňýär. On tarap näme etýär bilýäňmi? Gudreti tesmimgiri, edeýin ýa etmeýin diýen zadyň arasynda tarap zeýif bolup galýar. Onsoň marahym aňyrdan biri gelende, ýa biri almaly bolanda, ýa birine hawa diýme bolanda, ýa ýok diýme bolanda, şo beter zeýiflenip barahym ordan orta ýoldan soň dolanyp ýörşi, dolanyp ýörşi bolman galýar. Şoňa diýerler nika baglamaklyk. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Nika baglama diýerler şo. Tarapy jyny musallat etýärler. Ozam tarap bir homara gudraty, eradasy zeýif bolup barahym, şo suratynda öz barahym bir bir zat ygtyýar etmeklikde muşkil tapýar. Şoňa nika baglamak diýip aýdylýar. Bu tada bir zat sorapdyr-da, Ibn Teými rahimehullah bilen ýaňky Muhammed ibn Abdulwahhabyň aýa akydasy birmi diýip. Men muň hakynda kamyl tahkygym ýok. Ýöne Ibn Teými rahimehullah dört mezhebiň içinde Hanbeli mezhep adam, usulsynda umum ummaty musulmanyň içinde-de özi bir ulakan bir ulama, hakkani ulamalardan, hususan murda kabul ulamalardan. Elbetde, bäzen olara dil ýetirýärler, ýagny Ibn Teými rahimehullah olaň adamlaň tahkygy kamyl bolan ýetirýärler. Muhammet bin Abdulwahabyň hakynda kän gürrüň bar, taryhda iki forum gürrüň bar. Bäzen şony beter öwüpdirler. Bäzen gaty ýamanlapdyrlar. Allama Şami rahmetullahi aleýhdanda gaty ýamanlapdyrlar. Bäzen ulamany öwüpdirler. Sebäbi-de näme? O zamanda bijire bir, ýagny barahym bir habarly buhun ýetmeklik, zat etmeklik bir aňsat dälmişdik. Kitaplar muhtelif dostuň üstünden, duşmanyň üstünden ýazylypdyr. Hakykat halyň nämeligi nagadar wagtlarda başlarda, nagadar ulamalar belli bolmanda barahym, nagadar o tarap tutupdyrlar, nagadar-da bu tarap tutupdyrlar gynansakda. Wallahu alem bi muradihi Wallahu alem bis sawab bilmedim hakykat hal o bende hakyny erte kyýamat gün bizden sorajak hem bolup duranak ki şuň hakynda siz näme diýýäň o biziň başlygymyz dä ýa muktedamyz dä. Salam aleyk. Aleyküm selam. Alhamdulillah. Tamam. Ha, o nedir şu pişik saklamak öýde şu nedir ha? Halal mı haram mı şu pişik saklamak öýde? Peygamberimiziň de öýünde barmyşdy. Ha, zereri ýokdur ne? Ýok diýen ýok. Ha, şony soraýdym. Bolýa, eliň almasyn. Jazakumullah haýyr. Bolýa, bolýa, bolýa. Assalamu alaykum. Ha. Başga. Gayr Resule Ferzin. Oraya Salamun aleykum. Bir gurtdum sen ijaza berene. Salamun aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullah. Müslüman olun kavmum. Gowy gowy. Ussat men bir sualym bardy. Hawa. Biz Tehranda meselem gidek lawazym edeki. Bir zat aljak bolamyzda gyýmatyny zeň goýup soraşýaly. Gyýmaty elan ruz näçe diýýär. Şo näçe dogry bolýamy? Tarap dükanda oturypdyr, zeň urup şu günki gyýmat bilen berýär. Hawa irady ýok. Bolmalyň özi şo-da, şu wagt biziň Iramyzda şi teberrum zadyň gury çaşygly, otam tarap bar ahym sen şu günki gün düýnki alan gyýmatyny berjek bolsa bu günki gün özi zerer çekip ýaty. Özi ýani nagada eger bar ahym aýtjak bolýan bir 20 gün ýa bir aý mundan owal alan gyýmatyny berjek bolsa. Şaýat indi şo gyýmaty özüne-de bermesin-le. Otam Özüne çäresi bermeýär, ýok. weli şo şo şony suduny görüp otyrdy ahyr. Bolmaýar. Derhal surat şeriat boýunça we-de şu wagt bir adam zekat berjek bolsa we-de şeriat ikiden lahaz etdir-da. Bir adam şo zekat berjek bolsa gyýmaty furuş, beruzy gözdelýär. Gyýmaty harydy gözdelmeýär. Şo näme diýip? Seň sermaýaň şu günde. O bendäniň-de sermaýasy şo gün näme? Şo. Şo taýdan bar ahym bi set derset höküm şeýle gyýmaty beruz bermeli. Ferezen we-de ferezenna biziň Iranymyzda şaý diýşinde gördüň ony. Ferezen men hamany on ton tuw alypdyr. Kilo näçeden alypdyr hamany 15 müň tümenden. Hop, geldi hamasam diýdi 40 müň tümenden diýdi şu wagt. Hop, gel aha agym dönüm bolup bir zatlar boldy, tuwy geldi 15 müň tümene. Millet haý Allahym pahyr 40-dan alypdyr muny 15-e gelipdir diýip menden barahan şol 40 alarlam seň nezeriňe. Almaýarlar. Almaýarlar. O da eýlen şu suratynda. Şu otada men zerer çekýär diýip millet barýar şu gyýmat da, gyýmat gaçypdyr biz näme diýdi. O tada eýlen şu suratynda gyýmat galypdyr. O benden şondan başga çäresi ýok, hem öz zerer çekýär ýaly. Şeýtme bolýar. Ussat ýene şu bir zekatdan bir towsiýe berseň bolýar, näme zatlara zekat wajyp bolýar, näjüre, şeraýyty näjüre? Garagozum wede zekatyň gürrüňi uzak gürrüň. Men erkin ýazdym. Eger ejaza berse men şi porsiş pasokdan ikilenji postda mahsus zekatyň hakynda tarymy 40 daýyga köp gürrüňde şonda bar. Inşallah men story goýaryn. O bir gezek goýjak bolsa goýdurmaz şo birini. Bolmasa telegramdan gel özüňe hususy ibereýin. Inşallah şoňa gabat gulak asarsyň. Uzak gürrüň bu. Bolýamy inşallah? Aha dogry. Fat men menzurum şo bir çetene jogap ber. Biz ki esnaf işlek, esnafda zekat şamil bolmaýdam. Ýok, işläninde nasat bolmaýar. Merwede bir adam 20 mysgal gyzyl bar, şu wagt talyban manahym 135 million, 130 million bolýar. 20 mysgal bir adam sermaýasy bolmasa, hamana men karmen. Aýda hamana 20 million alýan. Dükanynda bar hamana 40-50 million. Ol iýip-içip gezip ýän. O 130 milliona baranak. Ýyl boýunça sen bar on ýyl, on bäş ýylda şeýdip gezip ýärsiň. Saňa zekat parz bolmaýar boýnuňa. Baýat bir adam sermaýa barsa, sermaýasy 20 mysgal gyzylyň endasyna barmaly, bardym hawa, taryh gamerydan taryh gurmaly, gelen ýyl şo taryhda gözlemeli. Aý ýene şonda dumy, şony etek gaçan bolsa ýene bermek gerekýär. Kän bolsa, oňsuna kän yzyny beter gürrüň kän yzynyň bilýäňmi? Şo jüre. Dogry zekaty towzi bererin dedi. Ondan Ussat şu näme diýýär? Mesela men özüm 3 ýyl toý edipdim, dogrudan. Ha. We çagam bolmaýar. Bir ýemäge gitdim, porhana ýa bilmedi gitdik aýgata-da. Ondan o diýdi, äý dua berilipdir diýdi. Bagan şu dua berilen dogrumy şo? Hawada jadu bilen marahim şo şeýle oglan zat bolmaklygyň öňüne geçýärler. Bolmaýan zat däl. Elbetde Bir porhan ýene bir zat diýip ben adamam bilen ki gaflyndan barmak dogry däl. Bir barjak bolsaň bir muttagy adam şerigaty bir raýat etýän ahun molladan baryp sen doga almaly. Bolmaýan zat däl eşidýärsiňmi? Osam sen bir zat et ýöne şol eger şu bir muşkiliň bolsa telegramdan maňa peýam ber şol Içerde barak şolam jadu zat edeniň hakynda meň ýanymda bir doga bar. Inşallah men saňa ibereýin. Tertibini men saňa aýdaýyn. Onsoň inşallah Hudaý Taala oglan galdyrar inşallah. Bolýamy? Telegramdan peýam berýärler. Şo nohta nere diýekmi? Nohta şoňa ýollaýynmy? Nohta diýeke joga, hawa, nohta diýeke ur hawa. Ha, eliň agyrmasyn da. Inşallah ýada berýär, şo diý oglan bolmanyň jadusyny zenanyň gewreni şony iber diý, inşallah men saňa ibereýin inşallah. Bolýamy? Ha, boldy, eliň agyrmasyn, boldy. Bolýar, bolýar, musulman dogan, bolýar, Allah ýar. Ýazgylara baraýly. Bir musulman doganymyz sorapdyr ki, Amany bir zenany-da öz öýünde ýaty, arkan düşüp ýaty. Oň saçy zady görnüp dur. Kuran okajak bolsa Kuran okaýan bol. Bu zatlaryň hiç bir muşkili şer'isi ýok ýaly bara. Hem gowusy ki edebilje ekram bolja Kuran okaýarsyň, ýok sen gyşaryp ýatan ýeriňde-de Kuran okamaklykda munda bir hiç bir irat ýok musulman doganlar. Tarydaky bir diýipdirler soramadym owadan şeýlemi? Başga ilahi gürrüň ýok hawa. Sada saman sorapdyrlar hawa. Musulman dogan ode samandan üşür bermeli. Ýeriň suwly bolsa ýigrimden birini. We ýeriň suwsuz bolsa samandan-da ondan birini. Awal berilmeýärdi. Awal näme üçin berilmeýärdi? Şon türkmen ilde men ýaş wagtymda bir zada bir erzişi ýok diýip mesal urjak bolsa saman ýalak, bir-de türkmen gara ýer ýalak diýerdi. Indi erzişli zatlaryň biri näme boldy? Saman boldy, gara ýer-de boldy. Osam indi gadym zamanda hamana şo biz özümiz Oglanka saman ýygnap gördük-de, saman kim ýygnaýardy? O çaryň çäş şübhesi alan adam alardy, goýan adam goýardy, otlan adam otlardy. Emma bu gün arpa bugdaý ekilse-de ekilýär, gapdan şoň samana-da hakky gyýmat gurup, şondan bir umyt edilýär. Şol näme bir maksut bolgula, arpa bugdaýy ekmeklikden däne almaklyk maksat bolşy ýalak, saman şu maksat bolguly, ulamalar şo mebna söyleman samandan üşür bermeli diýip aýtýarlar. La ilaha illallah milat. Salam aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullah. Müslüman oň gawmyň? Ustad gowmy Allah? Allah salamat ýörsiň. Gowuda şükür. Ustad bir soragym bar. Hawa. Ustad bir däne hadis gördüm. Pygamber aýak ýalaňaç gezipdir. Şony açyklap berjek. Hawada Resulullah aleyhisselamyň öz sünnet sünnet boýunça käde-käde ýalaňaç gezmeklik bar. Oşa käde-käde ýalaňaç gezmeklik has-da daşaňrak ýerde şol wagt jan saglygyňa kän peýdasy bar diýýär. Ýene bir däne ussat Tebabat soragym bar. taýdan Tebabat taýdan tepbi gürrüňde bir etmeýän men günäkärçilik diýen gürrüň ýok. Tepbi taýdan şu jan saglygyň peýdasy bar diýýär. Jan başga näme soragyň bolsa? Ýene şi nezeratda ýazypdyrlar bilýäň Adam Hawa Hezret Adam Hezret Hawa dünýä gelip Ineme jemgyýet köpelipdir diýipdir bilýäňmi şony açyklada ber diýjek bolýan näçe müň ýaşapdyrlar şolar şolar açyklada ber diýjek bolýan. Howada Adam ata Havva enemizden oň dagyk men näçe ýaşany şu wagt ýadyma düşenak ýöne şolardan köp oglan-uşak önüpdir şonuň hata näme sen şu wagt bir däne Hazreti Enes razyýallahu anhu özi Pygamber Hudaýam şoňa baraka hem duaýy bereket etdir nesline bilýäňmi segsenden eräk ogly agtyk çawlyk baraka hem bolupdyr diýýärler. Birçe adamyň wujudyndan bilýäňmi? Oňam öz bir oba bejerame bolupdyr ýani. Hazreti Adamyň men şu wagt awadan ýadyma düşmeýän onuň näçe ýaşy barlygy. Boldy ussat eman olun jazakumullah haýran. Bolýar bolýar. Bolýar. Salam aleýkum. Bismillah. Salam arz adab. Usta jan خوب انشالله سلامتی. شبتون بخیر باشه. آقای احمد چطوری؟ خوبی شما سلامتی؟ الحمدلله دعاگویم خوب هستین شما سلامت هستین. مصدق اوقات سلامت باشید. هفته پیشم اومدم بالا میخواستم یه سوال بپرسم با اکانت خودم یه مشکلی بود دیگه نشد حالا با یه اکانت دیگه اومدم بالا در مورد همین قانون جذب میگن چی میگن که حالا اخیرا ما خیلی تو فضای مجازی اینو میشنم شما فکر کنم هفته پیش بود که بود یه استوری در موردش گذاشته بودی گفتم یه توضیحاتی در بله. موردش بدیم چه شکلی هست و اینا وجود داره نداره چطوریه این داستانش بله این قانون جذب اینطور به دیگر انسان ها خصوصا متاسفانه ما بین ما مسلمان ها هم به خاطر اینکه اغلب مسلمان ها از اون عقاید پاک اسلامی به نسبت اون شناختی که باید داشته باشن ندارن آمدن یک ایده و یک یعنی طرز تفکری را با قانون جذب در ما بین مردم به صورت مجازی و به صورت حقیقی دارن اینو ترویج میدن بنیاد تفکر اینایی که این گونه نگرش ها را دارن در جامعه پرورش میدن و اینا تبلیغات میکنن اینا چنین ایده ای دارن که بله قانون جذب فکر انسان قوه تخیل انسان قوه فکر انسان قوه جذب یعنی تفکر انسان اینطور است که اگر انسان به کدام چیزی تمرکز بکنه که بله من این کار را میکنم من اینطور میتوانم بکنم و من این چیز را به دست خواهم آورد و این چیز برای من خواهد شد و از این گونه تلقین ها اگر به صورت مداوم و به صورت قوی به صورت فراگیر یعنی مثلا یک حالت نور نور در وجود خودش داشته باشه و اینا همینطور حالت تلقین در خودش داشته باشه این شخص حتما در آینده کل نظام هستی دست به دست هم میدن و این شخص به اون آرزوهایی که در ذهن خودش داره این حتما خواهد رسید. حالا اینا با این ایده آمدن وسط اینطور دارن به مردم القا میکنن که آقا شما همون حسی که میخواهی باشی یعنی شما به هر چیزی فکر بکنی و به هر چیزی دل ببندی و اونی که تو واقعا میخوای که زندگی اینطور باشه پس این این چنین حتما خواهد شد حالا این یک یعنی چی بگم یه خوشبینیه یک یعنی یک نگرش مثبتی به نسبت زندگی خود خب حالا این اگر کسی انسان در این حد خودش داشته باشه که بله من ایمان به خدا دارم به خدا من به اون آرزوهایی که در این دنیا خواهم داشت و دارم خواهد رسان تا این حد این مشکلی نداره چرا؟ چون که در حدیث آمده در حدیث آمده که نبی خدا فرمودن که الله متعال چنین فرموده که انا عند ظن عبدی بی بله من در نزد گمان بنده هم هستم بندم به من هرچی گمان بکنه الله متعال فرموده که من طبق گمان او با او معامله میکنم مثلا مریضه یقین میکنه خدا من شفا میده فقیره یقین میکنه که خدا من پولدار خواهد کرد حالا اگر در این حد انسان نسبت به عطای خداوندی و بخشش خداوندی و یعنی اون چیزایی که خدا انسان خواهد داد در این حد اگر مثبت اندیش باشه اینا ایرادی ندارن منتها یقین بر ذات خدا هست نه بر تفکر خودت نه بر بینش خودت نه بر عقل خودت نه بر اون مثلا اون القاعاتی که بر ذهن خودت میاری این بر چیزی برخلاف قضا و قدر خدایی چون که در خدا خداوند در قرآن فرموده یبسط الرزق لمن یشاء و یقدر الله متعال هر کسی را بخواد پولدار میکنه هر کسی را بخواد فقیر میکنه این قانون خداونده بلکه الله متعال به صراحت در قرآن این را صاف ساده فرمودن در سوره اسراء فرمودن که من کان یرید العاجله عجلنا له فیها ما نشاء لمن نرید کسی که دنبال متاع زود گذر این دنیا باشه الله متعال نفرمودن که ما به هر کسی میدیم فرمودن که عجلنا له فیها ما نشاء لمن نرید به هر کسی که بخواهیم میدیم لذا این قانون جذبی که اینا آمدن اینطور در این تبلیغات میکنن که بله آقا شما به خود اینطور تلقین بکن با این تفکر شما زندگی بکن بیا این آرزوهات بنویس فلان میکنی سال آینده به این آرزوهات خواهد رسید این یک چیز پوشالی و خیالیه که انسان را از خدا دور میکنه و چیزی که بیشتر مد نظر این گونه اشخاص هست ببین اون تعالیمی که قرآن به ما داده اینه که ما با ایمان و با اعمال باید باشیم تا که الله متعال زندگی دنیا و آخرت ما را خوشبخت بکنه اما در ایده تفکری و تبلیغاتی اینها صحبت از اعمال نیست صحبت از نماز و رزق و روزی و از که قرآن و حجاب و این بحث حلال و حرام مسائل نیست صرفا به همون داشته های فکری خودشون به اون تلقینات فکری خودشون تفکر کردن حرف از اعمال نمیزنن همین که قرآن الله متعال فرموده که و من یعمل صالحا من ذکر او انثی و هو مؤمن هر کسی که مطابق خدا و رسول خدا زندگی بکنه الله تعالی فرموده که فلنحیینه حیاتا طیبه ما به چنین اشخاصی یک زندگی پاکیزه میدیم لذا قانون جذب الهی اینه که هر کسی ایمان به اعمال داشته باشه الله متعال او را در هم در این دنیا و هم در اون دنیا خوشبخت خواهد کرد اما قانون جذبی که اینا آمدن از خودشون درست کردن اینا منهای اعمال صرفا به همون داشته های عقلی و فکری اون تلقینات ذهنی خودشون توکل میکنن که بله من به هر چیزی فکر بکنم همون خواهد شد این خیال است و جنون است و محال است همین چیزی اصلا درست نیست بله همون صحبتی که اول گفتم یک گمان نیک به ایمان و قضا و قدر که خدا به من خواهد داد این ایراد نداره من که صرفا به اون تلقینات ذهنی خود ما توکل کردن و اینطور عقیده داشتن که بله من به هر چیزی یقین بکنم اون در زندگی خواهد آمد این چیزی که برخلاف قضا و قدر الهیه برخلاف آیات قرآن برخلاف حکمت الهیه چرا که الله متعال در قرآن خود فرمودن که در سوره زخرف فرمودن که لبغوا فی الارض ولكن ينزل بقدر ما یشاء فرمودن که ولو بسط الله الرزق لعباده اگر الله متعال همه بندگان خودش را پولدار میکرد همه را مالدار میکرد همه اون چیزی که میخواستن بشن فرمودن که لبغوا فی الارض اینا در روی زمین فساد میکردن ولكن ينزل بقدر ما یشاء بلکه الله متعال اون استعداد هر کسی را خود بهتر میدانه لذا بندگانش را نمیخواد که گمراه بکنه به اون اندازه مقداری که این بنده گمراه نشه در این حد میده حتی در حدیث صراحتا اومده الله متعال فردای قیامت که از که مؤمن هست و با خدا هست اما در این دنیا فقیر زندگی کرده فردای قیامت الله متعال از این شخص معذرت خواهی میکنه که بنده من تو به خاطر اینکه نزد من ذلیل بودی و فلان بودی من تو را بی پول و بی مال نکردم بلکه خیر تو در این بوده بلکه اون شخصی که مریض بوده ولی با ایمان بوده با ایمان از دنیا گذشته. الله متعال از این شخص معذرت خواهی میکنه که بنده من من به خاطر اینکه تو نزد من ذلیل بودی یا این که از تو من بدم میآمد من تو را مریض نکردم بلکه مریضی به خیر صلاح شما بوده لذا از این جهت الله متعال معذرت خواهی میکنه از بنده خودش میکنه لذا این تفکرات قانون جذب اینا این برخلاف قانون جذب قرآن است قانون جذب قرآن با ایمان و اعمال هم دنیا آباد میشه هم آخرت لذا این در همین حد فکر کنم کفایت میکنه بله بسیار عالی متشکرم لطف کردی الله ازتون راضی باشه خواهش میکنم موفق باشین آقای جزاک الله شبتون بخیر خدا نگهدار خدا سلام علیکم خودتون حمزه بله خروج من بزنید انشالله ببینم من میتونم یا نه خب بله خب men üç nefer vurup durun. Orayı gelebilirler mi? İran canım da internetin uğraşıp barýan. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Barýan. Depämden gar ýagýan ýaly şakyr-şukur. Agaý Ibrahim Dadije. Ahyrky awalky sözleri öwrendi. Agaý Resul Ferzin men sen musulmandygym näsirap burdum gelibileňak. Hop tak baraýly. Salam aleyküm. Esselamu aleyküm. Wa aleyküm selam. Hany oglan gowmyň? Gowydyň gowydyň Hafyz bolmalyň. Elhamdülillah. Sag aman otyrsyňmy? Gurgun otyr. Jan pälwan. Şu näş soragym bardy. Hawa. Elim beýtme. E, biri çaň hakynda şu gaçak çagyrýaň dogrumy şo? Näme ol? Gaçak çagyrýaň e, mitde. Ha, ýaňky döwletiň öz düzgünine tersmi? Ýok, indi gaçak urulýar-da. Ýagny şony döwlet bilse barýa hem näme etdi? Öwne geçýär. Gömýär, hawa. O-da bir memlekediň eliniň aşagynda ýaşap ýakä, gawanin iki arada bar. Şo döwlet barýa hem ýahudi bolsun, mesihi bolsun, rumani bolsun fark etmeýär. Biz iki barýa hem döwleti Jumhuri Islamide ýaşap ýas, şol kanuna görä biz raýat etmeli, türkmenler gerek duran bolsa. Kanuny hereket etmeli. Ýene bir sorag şu Hatym oky diýeňde ahunlara indi şomara kart iberýärler. Soňa pul guý diýýärler, onam dogrumy şo? Haýsy bir adam ýeke Kurany puldan çynym okysa ne okyana sogap ba, ne okylana sogap ba. Belki şo ahun aga ýa molla Gaty günäkär. Hudaý Tagala Kuranda, Ve la teşteru bi aýati semenen kalile, Meniň Kuranymy dünýä satmaň diýipdir Hudaý Tagala. Bul adam Kurany dünýä satyp duran adam Hudaý saklasyn. Alan pulla ýüzde-ýüz haram zat bu. Ýene bir sorag, şu zadyň hakynda. Şu üşür bereňde bardyr. Şoň satjak mugaň bermeli diýdiňdä. Onam bardyr, şu mahal meň dädem üşüriberende bardyr, hamana şalyny alýar, şu öýe äkidip goýýar-da, şoň goýma, goýanda bardyr, paýlap gitýär, onam goýýar, şo näjüre? Goýanyny näme etýär diýdiň? Goýan, goýanyny, goýanyny näme etýär, düşünmedim aýtýanyňa. Entini malmy näme bireme gaty basyl gelýär sesiň. Hawa aýda. Şu üşür berme diýýän. Hawa. Üşür bardyr, satjak mugaň bermeli diýdiň-dä. Indi dädem bardyr, zamany şalyny alýar, öýe gidip barýarka üşürin paýlap gidip paýlaýar, berýär şo muga, satjak mugasy bermeýär. Ha boldy dawa dä, şu bärde berdi dämi, şol eýn satan ýalak da şo. Şo taýda şony berdi, ýani şu boýundan sowuldy. Emma eger saklasaň, saklasaň, gürrüň saklaňsoň-da, saklasaň, şo saklan günüň maşa deň, şo gün gyýmatyndan bermeli. Bu wagt bärde sen orak gün beripdir dälmi? Sawulypdyr da. Ol irady ýok oň. Hop, başda soraň barmy? Sesiň gelmänmi? Hawa, sesiň gelmänmi? Başda soraň barmy? Başga sorag bar kim ýöne biremejik zadaňrajyk. Hawa. Aýt göreýin näzirre. Şu zadyň hakynda. E, zenana harama bar di harama baraňda dinden çykýan ýanak diýdiň da häke zadyna baraňda. Hawa. Onam indi Onam zenana-da aletiň agzyna saldyrma, ondan beterräjik diýdiň. Onam nadir. Sual boldy-da ýöne, indi zenanaňkyny agza almak-da şo hökümdemi? Ikisi-de des-deň hawa, fark etmeýär. He? Ikisi-de des-deň. Hawa, ikisi-de des-deň. Hawa. Boldy, sag bol. Bolýa, bolýa. Assalamu alaykum. Han oglan sen gowmyň? Sagmy? Salam aleykum. Wa aleykum salam. Janyň sagmy? Ahun abi gowmy? Alhamdulillah gowy. Elhamdülillah şu gowda. Gowy. Jan Pälwan. Ogul Hudaý şükür. Bir ahunada bir zat hakynda, meýitiň hakynda biziň meň dädem bar, şumat 85 ýaşynda, 86 ýaşynda. Ýeş tam meýitiň ýanynda awal diýe biziň zamanymyzda diýe şi çadyra bararlarynda zat ederlerinde diýe her näme etsere iýmertdi diýe ýakasyndan goýartdylar diýe. Garaz diýe bir sawartdylar diýe hiç bir ilmertdi diýe-de. Dogrudyr. Bire şoň gürrüňi, ýene-de bir gürrüň bar, o-da näme, şi bi türki seriallar, filmlerde göreňde mazarçynyň başyna baranlarynda zat etýärler, Eý jemagat, siz hakyňyz başyndan, hakyňyz geçdiňizmi diýip soraýar ahun, o-da hawa biz geçdik diýýär. Hemme şeý diýýärler. Onam şo elbetde haky ba adamsynda algysy barmyş ýa ýene bir zat barmyş, haky çyndan geçdigi bolýamy Ýa-da ýok, bu suri halatda bolýar. Wede hakykatynda şoporym soramaň özi bir kitap boýunça bir dogry zat däl. Hakyňyz bar şunda hakyňyzy geçdiňizmi? Geçjek adam özi geçer. Ony kitap boýunça sen haman şo türkmen il arasynda palany palanyň ogly näjir adam, ýagşy kişi. Şu-da bärden döredilen bir tertip. Şerigat boýunça bärde bar ahim her bir adam şol adam gawy adam gawy adam diýip ilinden gürrüň etse diýip hadysda gelýär-de, şuň tertibini üýtgetipdirler. O tarapdan ýaňy seň aýtýan gürrüňde bar kitap boýunça bir adam bar ahim şundan soramaly diýen gürrüň ýok şeýle. Ahun aga gürrüň berse bärde zat etse şeýle ine musulman doganyňyz şu forumdyr, kepi bolandyr, gürrüň bolandyr, gybat bolandyr, töhmet bolandyr, algyňyz bolsa hal öle kem öýüň bar ahim öýüň öliň eýesi bar, algyňyzy bardan aýdyň, ýok, geçi bilýän bolsaň geçiň diýip şol bir wagyz-nesihat berse, ol bir aýra gürrüň. Ýok, ýöne hemen tory geçdiňizmi, geçdiňmi diýmeklik bilen Pygamber Hudaý öz mübarek sözi bar ki bir adam maly birine halal boljak bolsa illa bitibi nefs diýipdir-de, bitibi kelam diýmäpdir. Ýöne kefi bilen geçdim diýen bilen mal halal bolmaýar. Ýürekden geçdim bolmaly. Ýürekden geçdim dogaja goý ýaňky. Halal eken öliň eýesi her kim algyly bolsa barsyn algysyny halal ogly bermäne teýýar, kör eken bermäne teýýar, ýok özi geçjek de bolsa Hudaý üçin indi geçarsyn ýürekden diýip aýtsa bilýäňmi. Şu durdun sohanany berde. Neňki geçdiňmi hawa biz geçdik onda diýip bu ýere şaýatlyk almaly diýen onda kitapda ýok. Hawa şeýle. Mhm. Dogry. Ondan soňra bir e, bir adam aýrylmadan öňçe hala bir iştibaçylyk bilen işim ýok bir wanny alýar bankdan. Hawa. We gelýär, meselem alyp durýar million. 10 milliona çenli perdagt edipdir, ýerinden aýrylýar, dünýeden ötýär. Muň galanyny perdagt etmesi kimiň moýnuna we perdagt etmesi näjire şuň? Wede Gurunçtada ki türkmenleň öz bir aýdan sözi bar, bergiliň maly bolmaz diýipdirler, bilýäňmi? Bir adam ölende şoň galan malyna dört zat mutewejje bolýar. Awal başdan şoň kefni, defni, şoň ýa pil hak diýýär türkmen bilýäňmi, eger kireýine galýanlar bolsa kefeni, zady şoň malyndan çykylmaly. Ikilenjiden şoň bergisini çykarmaly. Çende dogra bergi edipdir, çende egrä bergi edipdir. Ol işimiz ýok. Ol adam şi bergili adam şi. Üçlenjiden şoň marahyň wesýeti bar. Malynyň üçden birine wesýet ýördüp başarýarmyşdyk. Şulardan galsa yzy göresä ýetýär. Onsoň bu-da ýaňky bergi baýat bergisine hesap etmeli şu zada. Öňçe bergisini bermeli, soram wesýet, soňram ahyrda bir zat galsa bärkilere baram şu dogrusynda bölüp bermeli. Şo jüre. Hop, başla. Aha. We ýene bir sorag ahun ede şi bir seri ahulla bardy. Şumat diýerler tarap özi öýünde iki nefer şahidiň öňünde zenanasyny üç ýolam poş desere hem talak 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 diýýär. We talagy selase jari boldy diýip bir seri ahulla şeý diýýär, bir serileri diýýär şu diýýär der tuli zendegi diýýär. Meselen çun talak diýipdir bir ýolam talagy reji bolýar diýýär. Gelýär Bir aý soňra, bir ýyl soňra ýene bir talak diýýär we derturi zenni küllün üç ýolam talak diýen neçe talak bolýar diýýär. Şaýsy biriniň dogrulygyny bir aýdyp Muny beräýseň. awalana şi bir behsi ejmaýy. Ejmaýy diýenleri şo bir zat bar-da henefi mezhepde bir zat höküm bar, o mezhepde başga höküm bar. Emma nagada mesaly mesaly ejmaýy ýeni dört mezhepde şoň hakynda aňyrda delil güýçli bolanlygy derekli Ulamalar üç fetwa berer derekde bir çuka tüýküripdirler. Şoň birisi üç talak. Ýagny dört mezhepde üç talaga üç talak diýerler. Olar iki şu türkmen il arasynda her kim bolsun üç talagy bir talak hesap etýärler. Ýa şu suratynda bar ahym bir ýuwaş ýuwaş bolýar üçüsini üçüsini bir orna berseňde bir hesap bolýar diýerler. Şolar dört mezhepden çykan adamlar. Häki wehhabi diýenler şolar şolar eşidýäňmi? Şu wehhabi wehhabi diýýäňa şu wehhabiniň bir sypaty şy Ki dört mezhebiň içinden çykyp, özleri jedit bir fetwa döretipdirler, şoňa başlar şeý diýip aýtýarlar. Ondan soranda, bulaň milleti bir allamasy-da bardyr. Milleti allamasy nä forum? Ine kem bir rowaýatlary getirýärler, ki Pygamber Hudaý diýýär, üç talagy diýip bir talak hesap edipdir diýýär. Hop aga, oň mukabylynda nägadar ahadys bar. Ki Pygamber Hudaý özi üç talagy üç talak hesap edipdir şo zamanda. Oňa sen näme diýjek? Ondan bärde-de, bärde dört mezhebiň başlyklary şuda gelipdirler, dört mezhep bolup bir çuka tüýküripdirler, Agaý ahun falany, sen dini, diýanaty, Kurany, hadysy şolardan gawy düşünýäňmi? Gawy düşünmeýäň-da sen. Seňki sen mana men wala şo men ahun hamana, men ahun. Men indi hafyzy Kuran hem boldum. Tahassus men okydym. Şu wagt meň derejäm ol mujtehitleň ýanynda bolasam men nusga piç, eşidýäňmi? Bir adam şu wagt daruhanada işleýär, on ýyl, on iki ýyl. Nusga piçisi bar, fakat bilýär ki, dükder arasyny ýazypdyr, meh, meh, seňki gyýmat palança bolýar. Ada şu daru nämä ýaraýar, nä porum, näjire, bu nusga piç bilse bilýär, zahyry bilýär. Emma şoň aňyrsy kim bilen? Şol fowky tahassuslar bilen. Ozam mutahassisane din, Fowka takasany mujtehidany diýip. Ony biz ýaly ahunlar eke bolasak şo diýanatdan nusga piçe mezhebi hanefi gelip olaň mukabylynda keplemeklik bar ahym şu bir ulakam bir haki bir haryýet diýer ahym şi haryýetiň-de aňyr başy ýani hudaý Ýalňyş bu zat. Aha. Hawa şeýle. Dogry ahunada bir bolsasyň Bir selefiýet näme we hanefi mezhepde selefiýet näcire görülýär? Aýa dogrymy, dogry dälmi? Selefiýet diýenleri şu türkmen ilatynda şu wahhabiýet. Wahhabiýet diýilýän zadyň has has bir zatlary bar we-de sofçylygy küllen kabul etýän nädirler. Topçulyk diýip bir zat bar. Topçulygyň gomrahyny biz-de gomrahy diýýäs. Aga, gomrahy karyçylykda-da bar. Gomrahy ahunçylykda-da bar. Gomrahy mollaçylykda-da bar. Gomrahy her bir teýfde bar. Garar däl bir teýfde bir gomrahy tapylanda biz hemmesini ýere uraýly. Ibni Teými rahimehulla keşşila şony başlyk bilýänle Ibni Teými rahimehullaň öz fetawasynda iki jelt mahsus sofylaň hakynda özi sofy. Bular sofçylyk kabul şu selefi diýýänler şo wehhabiler şular. Şu selefi diýýänler şu gaýry mukallitler şular mezhep gerekýär diýip durarlar şular. Oň şu selefi men diýýänler şular sofçylyk bilen inkar etýändirler. Ikilenjiden dört mezhepden bir ýerde durmaklyk wajyp diýipdirler. Wajibun li gaýrihi diýdiýär. Ýani bir zat ki Pygamber sallallahu mezhep ýokmuşdyk. Sadam üçin düzüpdirler. Musulmanlar her kim gelip öz aklyna öz oýuna bir ýola gitmesin diýip barahym her kim bir mezhepde durmaly edipdirler. Emma gynansak goşsa bir mezhepde durýan nädirler. Ondan soňram ýaňky üç talagy aýtdym. Şu üç talaga birler näme etýändirler? Bir talak etýändirler. Tarawa tekki rekat okysaň bolýa diýendirler. Hol eken jozasy bar, äkisini-de saňa iber diýseň ibereýin, hut öz hüjrelerinden özleriniň ýazan zady, men tagsyryny oturyşyp-da gürrüň etdim, muny nä beýtýäň diýip-de özüne aýtdym, sen muny gaty ýalňyş diýip. Ol soňram-da nauzubilla bilen Hudaý Tagala arşyň üstünde diýmesi-de bardyr. Täwili sypat diýip bir bähs bar. Küllen täwili aýaty kabul etýänlerdirler. Hulasa sözüň gysgasy, şular iki türkmen il arasynda men selefi diýip aýtýanlar şuna şu wehhabi diýenler şular gardaş başga hiç kim däl. Hawa şeýle. Aha, dogry. We ahyryn soragym ahunada bagyşlarsyň. Bir bir adam e, bir oglan diýildi. 15 ýaş indi seni buluga ýetýär diýýär, seni teklife ýetýär. 16 ýaşa girýär. Bir ýyl indi e, parz bolan zatlar bar, namaz, araza ýene bir zat. 16 ýaşdan soňra bir belehere indi zamana adamlar bir jerde zamana muşkili ýok. Adamlar bir jere telekeçilik bar, bahylçylyk bar. Gelýär, tarapa doga berýär. Küllen pahyr därliýär. Şiň ahyreti näzire bolýar? Şol adam iki doga berlipdir. Hala işim ýok. Şu bir ýyl işe şu seni teklip edipdir we tekalifini enjam beripdir ýa bermäpdir. Hala toba etmäne wagt bolmapdyr, ýene bir zat wagt bolmapdyr. Tarapa doga beripdirler. Şu pahyryň ahyr akybeti näme bolýar? Eger göze, eger jadu bilen akly üýtgäp, aýny bolsa küle mükellifden çykýar. Däli, şu hesap ýokda, käwagt şu obada bir syýa adamlar bolýar, däli, o dünýesi berlen diýip aýdylýar ahy, bilýäňmi? Eger wagan jadu şo sebäp bolup aklyndan çykan bolsa, külen mükellifden çykýar-da küllen. Ýani ondan bärde näme ýagşy eden bolsa, näme ýaman eden bolsa, ol öz jaýynda bolar, balyga bol suratynda, ondan aňyrsynda oňa hesap-kitap ýok inşallah taala. Aha. Hawa. Tamam ussat jezakumullah. Var bolsun gijäň haýyrly bolsun. Aleýkum Allah ýaran bolsun. Pälwan sen sesimi eşidýäňmi? Salam aleýkum. Waleýkim salam we rahmetullah. Salam otyrsyň? Salam aleýkum. Waleýkim salam. Ýagşymy halyň? Hudaýa şükür gowum ahym. Elhamdülillah. Jan Pälwan bir üç daýyga bar. Aýda üç daýyga bar aýda. Bir bende huda menden soraş diýipdi. Haýyş etdim. Bu äre gaçdy-da, nikalysyny taşlap bir gyz. Mhm. Indi datgada talagyny aldy-da. Indi biz öz türkmen öz türkmen talagymyzy diýip, öz türkmen talagymyzy diýip bermeýin diýip oglan. Ha. Indi bu ýerde hem nika gyýmaýar. O bende huda bir ýyldyr alan alyp gaçypdyr, oglana nika gyýmaýarlar. Nikaň üstüne nika bolmaýar diýdi. Der sureti ki datgada talak aldy-da. Ýani öde seň aýtýan şije öde öňçe birine barypdyr, ol bilen aýryşypdyr, ýöne Ýok, talagy aýryşmady. Şeýle taşlap gaçdy gitdi-de. Ýaňky zenana gaçyp gitdi. Hawa, gaçyp gitdi. Entek toý nika gyýypdy, gaçyp gitdi-de. Hä. Ýaňky zenana nika edip, awalky adamsyna ýaşamany gaçyp gitdi. Hawa, indem nika gyýmy. Datgada talagyny aldy-da. Soňram şu gaçyp giden ýaňky gelin datgadan talagyny aldymy? Datgadan aldy oglanyň elinden şikaýat berip aldy hawa. Senede zwajyny batyl etdi ýöne bu ýerde o oglan diýe men diýe talagyny bermeýän diýe öz türkmen talagymyz diýede. Ha bäriň öde şol datga talak bermeklikde şyňa ýaňky ýaňky nämäň ady ehzariýe beripdirler üç tarapda şeýle dämi ehzariýe şu oglanyň eline geliglimi. Küllen datgaýy boldylar ikisi-de gitdi hem oglan gitdi datgaýa hem Gyz gitdi datgaýa. Boldy tamam. O ýerde Şol gyz oglan wede hökümini aýtyp beren wede eger şo gyz oglan bedune duze kelek reşwetsiz zatsyz datga gatnap oda gelip buda gazy oklaşypda ahyr gazy datga sadyr eden bolsa şoň talagy waky bolýa meger beşertiki ýaňky aýdanym şo gelin duze keleksiz reşwetsiz zatsyz şul işi eden bolsa talagy dogry bolupdyr ýok o tada ýol oýnap Pul berip ýene bir aýdan bolsa onda dogry däl eken. Talagy dogry däl. Bu türkmen öz türkmen bu üç talak bu mese bu möhüm dälmi? Ýok o hesap däl. Türkmen talak bolsun ýa bolmasyn hesap däl. Şu kanuny taýdan eger dogry çagyryp dogry ehzariýe berip kanun dogry suratynda gidipde talagyny alan bolsa şo talak hesap bolýar. 20 saniýe galdy Osman doganlarym we men inşallah gaty edeýin Allah ömür Salamat bersin. salamat. Onsoň ýamaşada inşallah geler. Bolýar. Bolýar bolýar. Salamat bol Assalamu salamat.